Milli Halat Etiş Komiteti tarapyndan döredilen Täze Türkmenistanyň Gurji Mejlisi işe giren ilkinji gününden Türkmen jemgyýetine degişli bolan iň möhüm, iň wajyp meseleleri ýüze çykaryp başlady. Türkmenistandaky häzirki terror häkimetiniň gurunan ýasama mejlisinden tapawutlykda Täze Türkmenistanyň Gurji Mejlisi halkyň iň janawyrly meselelerine degindi we olara degişli çözgütleri ortaga atdy. Şoň üçin hem iň agyr jazany men şu propagandist işlerini alyp baran hökümetiň propaganda gollary ana şulara berýän iň agyr jazany. 100 ýyldan gowrak wagt bäri öz hakykatlaryndan, ruhu guruluşundan uzaklaşdyrylan türkmen jemgyýetini täzeden aslyna döndürmek üçin herekete geçdi. Gurji Mejlis agzalary halkyň ýakyndan agara baglanşygy bolan düýp meseleleri ýüze çykarmak bilen öz düşünjelerini, pikirlerini we tekliplerini dile getirdiler. Hem-de ses berilişik geçirdiler. Türkmenistanda saýlaw geçirmek üçin gerekli normativ akitlaryň ýoklugy, saýlaw hukugynyň we kanunlaryň işlemeýändigi Türkmen jemgyýetiniň syýasy taryhynda ilkinji gezek Gurji Mejlis ýygnanşygynda agzaldy. Adatdan daşary ýagdaýy öýlan etmek, guramaçylykly jenayetçi topary kaziýet jogapkärçiligine çekmek üçin edenetdiliklerine at goýmak, Türkmenistanda häkimiýeti bir kanun eýlap oturan jenayetçi topary guramaçylykly terrorist topar diýip öýlan etmek hem-de terroristlerden näkil goranmaly diýilen meselelerde mejlis agzalary dürli pikirleri we teklipleri ortaga atdylar. Mejlis ýygnanşygy guramaçylykly terror topary tarapyndan alynan kararlaryň hiççilik güýjüniň ýoklugy we terror toparyň kararlary esasynda bir kanun türmelere basylan ähli tutsaglaryň boşadylmagy baradaky meseleleri bilen oturumuna dowam etdi. Esasy möhüm meseleleriň biri bolan Türkmenistanda terrorizme gulluk edenleriň we watan dönükleriniň çağalarynyň geljekkä ykbaly meselesi dürli pikirleri we teklipleri ortaga çykardy. Dünya arenasında Türkmen jemgyýetiniň hem ruhy taýdan, hem bilim taýdan, hem de ahlak taýdan iň bir pes derejäge düşürilmesinde uly täsiri bolan terror hyzmatkarlarynyň halkyň garşysyna bil kastlaýyn alyp baran jenayetlarynyň sınplandyrylmasy we olaryň çağalaryny sürgün etmek meseleleri boýunça mejlis oturumunu dowam etdirýär. Bir Afrikan bir döwleti bilen gürleşip şulary ularlaryny öwrenemek, şo taýyk sürgün etmeli eken. Şolary görsünler. Sürgünün nämedigini, o halky dämçi sürgün edýär. Şu sürgüne gatnaşan adamlar gaty kendir. O şuňa teredip oturan toboşçular olmadyr. Tezini çykarman. Ýöne şu wagtda halkyň ýurdu terk etmesi sürgünün bir formasydyr. Gurji Mejlis oturumynyň Halkyň Sesi YouTube kanaly arkaly görkezilýän ýaýlymlary halk köpçüligi tarapyndan uly gyzyklanma bilen ýygyderli seredilýär. Döwlet halk tarapyndan gurulan halatynda hakyky manyda döwlet bolup bilýär. Gurji Mejlis oturumlaryna halk tarapyndan bildirilýän gyzyklanma we gün-günden artýan talap bolsa, Täze Türkmenistanyň gurulma ugrundaky söwüşi barha güýçlendirýär.